Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar 70-de başlaýas. Şu gün hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ahal vilayatyny iş saparyny amala aşyryp, Meýwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň önümçilik işkemde onuň inžener tehnik düzümleriniň desgalary bilen tanışdy. Döwlet başdanymyz o fina toplumyny suwdan rejeli peýdalanmaky tutuş suw gojalyk ulgamyna değişli meseleleri aýratyn ünsärdi. bilen hormatly prezidentimiz dikuçorda Ahal vilayatynyň Qaky tarabyny talap gurdy. Biraz wagtdan döwlet başlarymyň dikuçory Qaky tarabyna ýerleşýän Meýwe açyk paýdary jemgyýetiniň ekin meýdanlaryny suw bilen üpçüne diýen suw götürji beketiň ýanyna gondy. O esnaga toplumny hem tarapdan ýetirmek hem de onuň kuwatyndan netijeli peýdalanmak mehriban arkadagymyň başdanlygyny Türkmenistanyň durmuşa geçirýän ykdysat strategiýasynyň ileri turýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz bir ýerde suw götürji beketiň suw eltiji akawatynyň hem de suw durlaýjy desgasynyň işini sylap, bu desganyň teňki üpçünçiligi bilen gyzyklandy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew Meýwe açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň suw götürji beketleriniň häsiýeti aýratynlyklary barada gurrun berdi. Bu suw götürji beket dünýäniň iň öňdewarjy tejribesi esasyna guruldy. Bir suw Qaragum derýasynyň 630 kilometrinden tehnologiýalaryň soňky gadananlary bolan her biri 400 kilowattlyk tagatda 700 kub metr suw geçirmäge okyply 6 sany forja arkaly birinji suw beketine gelýär. Ondan soňra bir ýerden 12 kilometr goly uzaklykda 61 metr beýiklikdäki ikinji suw götürji beketine, ondan 10 kilometr uzaklykdaky 62 metr beýiklikde bolan üçünji suw götürji beketine, soňra bolsa 5,5 kilometr uzaklykda ýerleşýän 60 metr beýiklikdäki göwrümi 70 000 kub metr bolan merkezi suw howdanyna goýýar. Bilşimiz ýaly ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başdanlygyny suw serişdelerini rejeli ulanmaga, ekin meýdanlaryny suwarmak meselelerine almy taýdan çemeleşmäge aýratyn uly üns berilýär. Şunun bilen baglykda suw gojalyk buýdugyny, suwa aýagyly garamak ýörelgilerini hem de ekologiýa ölçeglerine laýyk gelýän öňdewarjy usullary we tehnologiýalary ornaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Soňra hormatly prezidentimiz Meýwe açyk paýdary jemgyýetiniň birinji suw götürji beketiniň işi bilen gyzyklandy. Vice-premier Urad Gelliýew onuň öňümçi kuwaty, wezipeler hem de teň käýfiýetleri bilen tanışdyrdy. Suw götürji enjamlaryň 7-siniň kereke diýen beketine suw Qaragum derýasynyň öz akymyna gelýär. Suw geçirjiginiň amumy uzunlygy 27,5 kilometre barabardyr. Hormatly prezidentimiziň başda durmagyny amala aşylýan o wetnagy toplumyny hem tarapdan ösürmek hem de onuň kuwatyndan netijeli peýdalanmak baradaky strategiýa ýurdumyzyň ýakly pudaklaryny özgertmäge we döwre barpaşdyrmaga gönükdirilenler. O wetnagy ulgamyna ýaýbanlandyrylan giňerimli özgertmeler ony diversifikasiýa bilen ösürmäge, sany tehnologiýalary giňden ornaşdyrmaga, dürli görnüşli ýokary hilli obagyjyk öňümleriniň öndürilýän möçerlerini artdyrmaga ýardam edýär. Soňky ýyllarda bazar ykdysadyna iýdigderli geçilmegi, telekeçiliň döwlet tarapyndan gollanmagy netijesinde obagyjylygyna hususy ulgam has işin häsiýeti eýbolýar. Türkmenistanyň işe düzümleriň netijeli işlemek üçin zerur şertleriň döredilmegi netijesinde daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňümleri öndürýän öňümçilikleri döretmek, ýurdumyzda azyk bolşugyny üpçün etmek, azyk haritlarynyň bäsleşigi okyplygyny ýoklandyrmak, olaryň eksportyny artdyrmak boýunça wezipeler çözmäge talamly goşant goşýan döwrebap uğurdaş öňümçilikleriň sany barha artýar. Soňra hormatly prezidentimiz Meýwe açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň işi bilen tanışdyryldy. Ol Meýwe hem de beýleki göw önümleri öndürmek bilen meşgullanýar. Göýek bulut hem saýy Meýweli atyz datly Meýwe hojalyk jemgyýetleri onuň paýdalary bolup durýarlar. Jemgyýetiň umumy ekin meýdany 1200 hektara barabardyr. Meýwe açyk görnüşli paýdary jemgyýetine 345 iş orny döredildi. Hormatly prezidentimiziň degişi buýrugyna laýyklykda hojalyk jemgyýetleriniň paýdalaryň her birine uzak möhletli ulanmak üçin Qaky tarabynyň Watandaýhan birleşiginiň çäginden 300 hektar ýer bölekleri bölünip berildi. Göýek Meýwe öňümlerini hem de özümi öndürmek üçin bölünip berilen ýerleriň umumy meýdany 1200 hektara barabardyr. Göýek bulut hojalyk jemgyýetiniň öňümçi kuwaty ýylda 370 tonna hoz, 520 tonna alma, 120 tonna garaly, 140 tonna şetdaly, 1500 tonna armut öndürmäge niýetlenenler. Hem saýy hojalyk jemgyýetine ýylda 180 tonna badam hem de 2100 tonna hurma öndürmek meýleşdirilýär. Meýweli atyz hem de datly meýwe hojalyk jemgyýetleri badam öndürmäge ýürütülýär.
Bu ýerde ýylla bir gymmatly önümiň degişilikde 340 we 320 tonnasyny almak gözüňde tutulýar. Ma'lum bolşaly, görnüşi bilen baglanykda bu adam ter görnüşini azyk hökümine ulanýar. Tüýjük hökü önümlerini taýýarlamakda, dürli tagamlar taýýarlamakda goşunlar hökümine peýdalanýar. Ondan şeýle hem bu adam ýagy, goýultma we hatda tüýdem taýýarlanýar. Mundan başga da tutuş gojulyk jemgyýetleri boýunça göýek önümleri we beýleki önümleri, şol sanna banan we sitrus önümlerini ýetişdirmek üçin ýüretilen tehnologiýa enjamlaryny üpsün edilen ýaradyşganany gurmak üçin 80 hektar ýer bölünip berildi. Onuň öýrümçi kuwaty ýylla 8000 tonna barabardyr. Gojulyk jemgyýetleriniň her birine degişi injener tehnik düzümler edildi. Ýollar çekildi. Sowatçy ammary owagyjyk önümlerini gaýtadan işlemek boýunça önümhanalary, ordaş, şol sanna suwgyjyk deskalaryny gurmak gözüňde tutulýar. Soňra hormatly prezidentimizin garamagyna meýwe açyk paýdary jemgyýetiniň ekin meýdanlarynyň ýerleşiginiň baş meýilnamasy hemde suwgyjyk ulgamna degişli taslamalar ködürlenildi. Vice-premier Urad Gelliyev suw göterjibekediň 1-nji, 2-nji we 3-nji deskalary boýunça amum maglumatlar berdi. Suw bir ýerden suw howdan nakdyrlýar we soňra damjalaryň suw şulgan boýunça ekin meýdanlaryna barýar. Munyň özi suwuň tygşytly harçlanmagyna ýardam edýär. Akabalaryň arasalygyny saklamaga mümkinçilik berýär. Ekin meýdanlaryny suwarmak işi awtomatlaşdyrylanlar we oňa tanul gomarkaly gözükçilik edilýär. Suwgyjylygy baradaky döwlet komitetiniň başlygy Baýjanow suw howdanlarynyň göwrümini giňeltmek, suw tygşytlaýjy öňdebaşy tehnologiýalary ornaşdyrmak esasyna suwdan netijeli peýdalanmagyny üpsün etmek boýunça ýurdumyzda amala aşyrýan işler barada hatabat berdi. Soňra owagyjylyk we daşky şow ministri Altyýew möhümlerin owagyjylyk işleriniň şol sanna agrotehn kadra laýyklykda gowçy we bugday ekinlerine ýydyk etmegiň barşy gallar ogna guramaçykly taýýarlyk görmek boýunça geçirilýän çereler barada hatabat berdi. Şeýle hem döwrewap tehnologiýalar arkaly ekin meýdanlaryny suwarmak işleriniň alınıp baryşy barada aýdyldy. Soňra Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň ýol başçysy Hudaýberdiýew Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň suwgyjylyk deskalaryny gurmak, hususanna suwuň 35-50 göterim tygşytlanmagyny üpsün etmäge mümkinçilik berýän tehnologiýalaryň esasyna hereket edýän suw göterji beketleriň gurulşy boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Taslama laýyklykda suw degişli deskalaryň kömegi bilen 28 kilometr uzaklykda Garagum derýasyndan 180 metr belentlige çykarylýar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Glyjew gözegçi edýän sebäplerindäki işleriň ýagdaýy hemde degişli pugdaklarda alınıp barýan işler, şeýle hem suwgyjylyk işleri boýunça görülýän çereler barada hatabat berdi. Şeýle hem Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow owagyjyk ulgamyna alınıp barýan işler we şunuň bilen baglykda suwdan rejeli peýdalanmagyň kämil usullaryny ornaşdyrmak boýunça görülýän çereler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz taslamalar bilen tanışyp, owagyjylygyna suw terişlerini tygşytly ulanmak maksady bilen ähli işleri, am derýadan gelýän suwy aktyrmakdan başlap, ony ekin meýdanlaryna getirmäge çenli gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny beledi. Şu maksat bilen öňdebarjy usullaryň bu ýolgamda alma gazananlary hemde dünýäniň gowy tejribesiniň esasyna düzümleýän deskalar gurmak boýunça işleri dowam etmek wajypdyr. Milli liderimiz şeýle hem türkmen telekeçileriniň iri taslamalary hemde özgörtmeler maksatnamalaryny durmuşa geçirmäge işin gatnaşmagynyň mümkindigini öňsürekdi. Şunuň bilen baglykda döwlet başçylary telekeçileriň öz işinde innovasiýalardan sanly ulgamy, almy tehnolog gazananlary iş tejribesini giňden ornaşdyrmakdan ugur almalydyklaryny belledi. Ýurdumyz suwy rejeli we netijeli ulanmak işine uly tejribe ýeder. Suwa aýagly garamak türkmen halkyna gadymdan bäri maksusdyr. Häzirki döwürde bir parataty däpleri ýurdumyzda tebigaty, hususanna suw terişlerini goramak boýunça amala aşyrylýan maksatnamalaryň çärelerde urdaş taslamalar durmuşa geçirmekde öz beýany tapdy diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şol taslamalaryň ataryna Garagum tehrasynyň merkezinde teýatin gidratehnik deskanyň alternatyw türkmen kölüniň gurulşygyny görkezmek bolar. Bu köl ähli wagtda uly ähmete ýa bolmak bilen çäklenmän eýitim ekologiýa we durmuş wagtda da ýürän wajypdyr. Weýkeşleriň suwlaryny gaýtadan ulanmak meselesini çözmäge gönükdirilen bir ägir tury taslama Türkmenistanyň daş gurşawy aýagly garaýşynyň aýdyň misalydyr. Şol taslamanyň durmuşa geçirilmegi netijesinde ekin meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmakdan başga da ýurdumyzda suwuň ähtiýaçy goradyr edilýär. Şonuň bilen birlikde bir taslamanyň durmuşa geçirilmegi Merkezi Aziýa sebäpleriniň ekologiýasyna oňyn täsir edýär. Soňra hormatly prezidentimiz suw terişlerini rejeli peýdalanmak bilen baglanyşykly geljekde amala aşylmaly işleriň ýagdaýy bilen gyzyklandy.
degişi yol başları bir uğurda ýöňde goýulan meýilnamalary ýerine ýetirmek işler bilen baglanyşykly hatabatlar berdiler. Hormat prezidentime de hatabatlar dinläp, degişli yol başları tuğujuluk meselelerini çözmek hem-de almy çemeleşme esasyna bir puwdagy ösürmek boýunça amala aşylýan işleri mundan meýlekde kämilleşdirmäge degişli anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başçylygynyň belleşýäli owa huzurlygy durnukly ösürmek hem-de azy gowpsuzlygyny puwturlandyrmak maksady bilen tygyşytlyjy tehnologiýalary, ýöňde bar tejribäni we bulgamda almyň iň soňky kazananlaryny ornaşdyrmak arkaly suwdan peýdalanmagyň netijeligini ýoklandyrmak zerurdyr. Suw serişlerini dolandyrmagy, orduş tüzümleri döwre waplaşdyrmagy, täze puwduklyň disgalary, tuwarşulgamlaryny gurmagy, toplumlaryň oýlanşykly çemeleşme zerurdyr. Ekin meydanlary suwarlanyny, ekinleriň dürli görnüşler üçin suwun sarp edilişini hem-de yerli toprak gowa şertlerini gödeňde tutmak möhümdir. Hormat prezidentimiz şeýlegem dürli owa-gozuk öýünlerini, şol sanyna göýek öýünler we miweleri ýetişdirmäge almy taýdan çemeleşmegiň zerurdygyny belläp, göýek öýünleri gaýtadan işleýän ulgamyň öýrençi kuwatlyklaryny döwre waplaşdyrmak hem-de artdyrmak boýunça degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de häzirki wagtda suw meselesine uzak möhletli geljek üçin umumy dünýä ödüş meýilnamalarynyň üzüňlükde garamagyň mümkin däldigini belledi. Şoňa görä Türkmenistan tehdit we ähli derejede suw diplomatiýasyny ilerletmek, suw meselelerine halkara hukugynyň umumy ikrar edilen hadarylarynyň öýdary hormat goýmak we beýiklikleri nazara almak esasyna hem-de awraýly halkara guramalarynyň gatnaşmagyna garamak we çözmek ornuna iýdigderli çykyş edýär. Hormat prezidentime de owa-gozuluk hünärmenleri we alamlar bilen birlikde işläp, tutuş halkymyza we ýurdumyza bereket çeşmedi bolup hyzmat edýän Garawum derýasynyň suwunyň tygyşytly peýdalanmagyna möhüm üns berilmeligini aýtdy. Şeýlekem döwlet başlarymyz derýanyň ekrançylygy, bagçylygy, mallarçylygy, aýratynda balykçylygy ösürmekde möhüm ähmiýetiniň bardygyny belläp, bu wagtda birnäçe öwüt ünneglerini berdi. Şonuň üçin hem derýanyň suwuny erejeli peýdalanmak maksady bilen suwarşyň täze usullarynyň işiň peýdalanmalygyna we bugra sanly ulgamyň häzirki zaman tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmalygyna üns çekdi. Hormat prezidentime öňde durýan wezipeleri netijeli ýerine ýetirmekde üstünlikleri arzu edip, bir ýerden dik uçarda paýtagtymda tarap ugrady. Yurdumyzyň Ahal Balkan Daşowy Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerini ola maslahatlarda Hormat prezidentimiň 3-nji maýda sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ýollar keskinli. Maslahatlara welaýat, şäher we etrap häkimlikleriniň jogapkar işgärleri, welaýat derejesindäki idara kärhanlaryň ýolbaşlary we beýleki degişli adamlar gatnaşdylar. Maslahatlarda çykyş edenler hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini şuwunyň baş wezipeleri kökmüne kätetdiler. O Senat toplumyna Türkmenistan parahaçylygynyň anlaşmagyň watan ýylnyň galla urugyny akşam taýýarlyk görmek, her bir işi ýürüýte meýilnama laýyklykda ýerine ýetirmek möhümdigi bellenli. Ýurdumyzyň gallaçylary her ýyly ag ekinlerden bol hasyl alman kämil tejribesini topladylar. Bu asly dep şu ýyl şüne mahsus bolmalydyr diýip çykyşlardan aktarly. Bu mewsimi ýokary guramaçylyk derejesine geçirmäge häzirden aýratyn akşam taýýarlyk görmek möhümdir. Galla ýygynaýjy kampaniýalaryň bökdünçli işlemekler üçin olary ýene bir gedek gözden geçirmek. Ýygnalan hasyly harmanxanalar daşaýan awtologlaryň bir kemsil taýýarlamak möhümdir. Galla kabul edýän harmanxanalar we ammarlar mewsime taýýarlamak boýunça da maksady okul işler ýerine ýetirmeliler. Gowaçy ekşi belinen möhletlerde tamamlandy. Olara ýokary derejede ýydak etmek, ötüş dowun tutmak, ekinleri ziýankeşlerden ygtybarly gorumak, göýek we bakçy ekinleriň ýer almanyň bol hasylyny kemale getirmek wezipeleri bardy da maslahatlarda jikmejik gurrun edildi. Yer eýelerini mineral dökünler bilen üpçün etmeň, gan şuwunlarynyň hemde şalynyň ekşini öz wagtyna geçirmeň wezipelerini de üns şekilli. Häzir günleriň her bir portadyny ýerine ýetirilýän işler ýylyň ýokary netijeler bilen jemlenmegiň kepildir diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Şoň ýaly maslahatlarda ýipek gurçuklaryny ýokary derejede ýydak etmeň, hemde piýlanyň bol hasylyny kemale getirmeň wezipelerini de aýratyn üns berli. Hormat prezidentimiň ýörüýte kararlaryny hemde owa özgörtmelerine laýyklykda bina edilýän disgalarda işleriň alınıp barylşyna dowly seljerme berildi. Şanly garaşdyrmamyň 30 ýyllyk bayramy natibetli ulanmaga berilmegi gödüňne tutulýan disgalarda işleriň gurulşyna aýratyn üns berildi. Olar bellenen möhletlerde ulanmaga berilmeliler, hemde hil derejesi boýunça aýratyn tapawutlanmalylar. Şunda hiç bir iş ünsen düşürilmelidir diýip çykyşlarda aýdyldy.
Owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, ykdysadytyň ähli ulgamlarda meýilnamalarynyň berjä edilşi dogrusyny aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar milli liderimiziň bu wagtda ähli şertler dördüp berýänini ünsüçekdiler. Bu bolsa wezipler üstünlikli ýerine ýetirmäge dol mümkinçilik berýär. Mektep okuwçylarynyň tomusky diň jalşyny ýokary derejede geçirmek üçin häzirden alad etmek möhümdir. Şoň üçin hem diň jalş merkezlerini möhüme taýýarlamak işlerini göwnüja ýerine ýetirmek boýunça weziplerde üns bermek möhümdir. Şu aýda bar bolan şanly finler belläp geçmeň weziplerim maslahatlarda üns berilen meseleleň biri boldy. Bu wagtdaky işler aýratyn gözegçilikde saklanmalar diýip çykyşlardan aqtally. Vilayat häkimliklerine geçirilen maslahatlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barlayan işleri, bilim, saglyk goraýyş, medeniýet we sport ulgamlaryny işlerin gurulşyny, hormat prezidentimiň odol beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişine de seljerme berildi we wezipler keskitlenli. Maslahatlar gatnaşyjylar hormat prezidentimiň hoşallyk sözlerini aýtdylar. Sany ulgam arkaly geçirilýän innowasion tehnologiýalar önümçiligi ornaşdyrmagyň meselleri atly halkara ilmi amal masadynyň üçü gurdaky işi hünärmenlerde, alimlerde uly gyzyklanma döretdi. Möhüm taryhy sene Edi diýarymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllygyna başlanyp geçirilen bu forum berkarar döwletimiziň okkully innovasiýa ötüşini ýurdumyzyň ilim bilim ulgamynyň gazananlarynyň ähmiýetini beýan etmekden ibaretdir. Halkara ilmi malumatlarynyň innowasion ykdysadyýet ötüşlerini gözbaşatly bölümi Ilimler Akademiýasyna geçirildi. Çykyşlarda garaşdyrlyk ýyllar içinde Türkmenistanyň ilmi we tehnologiýalary ösdürmekde ägirt uly ösüş gadananyny bellenli. Türkmen alimleriniň ilmi gurda gadananlary muňa şaýatlyk edýär. Olar ykdysadyýetin köp ulgamlaryna netijeli peýdalanýar. Maslahata gatnaşyjylar ýurdumyzda amatly içerki syýasy ýagdaýyň kemale gelmegine arkada prezidentimiziň aýratyn ornuny bir agzdan bellediler. Munyň öýde ilmi barlygynyň işçileşdirilmegine, ýokary hünärli işgärler taýýarlamagy, halkara hyzmatdaşlygy ösdürmäge ýardam berýär. Halkara ilmi malumatlarynyň ýagşy ýyly Qaýwadynaky Halkara Nebit we Qaz Uniwersitetine geçirilen bölümi Nebit Qaz pudugyny innowasion tehnologiýalar ornaşdyrmagyň ähmiýeti diýilip atlanyrly. Bu onlaýn maslahatynyň bölümçesine dünýäň 8 ýurdundan çykyş edenler 20den gowra hemde maslahata dinleýiji hökmüne gatnaşyjylaryň ýüze golaý belli galyndy. Olaň hataryna Russiýanyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Azerbaýjanyň, Germaniýanyň, Kazakstanyň, Ukrainanyň, Özbegistanyň wekilleri bar. Bu çäre gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we anaşmak ýerli ýylyp aglan etmeginiň ähmiýetini agtadylar. Bulan ýaglysy yer ýüzünde parahatçylyk we abadançylyk putulanyrma ugruna ilmi diplomatiýanyň dawarlanýanynyň aýdyn tutnamasyr diýilip maslahatda bellenildi. Halkara ilmi malumatlarynyň telekommunikasiýalar we informatika institutuna geçirilen bölümi maglumat we telekommunikasiýa tehnologiýalary hemde halkara hyzmatdaşlyk diýilip atlanyrly. Iň gowdaşary ýurt tejribesini öwrenmegiň, halkara ilmi alşmalary işleňleşdirmegiň, beýleki döwletleriň ilmi idaralary, uniwersitetleri hemde iri bilim merkezleri bilen innovasiýa tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmaga ýardam berýän ýakyn hyzmatdaşlygyň ähmiýeti çykyşlaryň içinden erşargaç bolup geçdi. Möhüm taryhy sene Edi diýarymyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanyp, Ilimler Akademiýasynyň we Bilim Ministrliginiň guramagyna geçirilen forumyň maksady berkar döwletimiziň okkully innovasiýa ötüşini ýurdumyzyň alan bilim ulgamynyň gadanalarynyň ähmiýetini beýan etmekden ibaret boldy. Ahriman arkadamyzyň Türkmeniň döwletlik ýolgosatly kitabynyň özbek diline çap edilmegi halkymyzda, jemgyýetimizde uly buýsançly duýgularyny dörden waka boldy. Şu münasibetli geçirilen şäherler giň germeýe bolýar. Türkmeniň döwletlik ýörelget kitabynyň özbek diline neşir edilmegi münasibetli Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň owa huzurluk toplumy bilen bilelikde geçiren matlagdy işen häsiýete betlendi. Matlagda çykyş edenler Gahryman arkadagymyzyň her bir işde Türkmeniň aňyrdan gelýän ýörelgelerine daýanýanlygy, her bir işlerine Türkmeniň edeb ekramynyň jemlenenligi, her bir tutumlaryň ilimidi, ýurdumydy, dünýäni beýgeltýänligi barada belläp geçdiler. Matlagdyň dowamyna arkadagy prezidentimiziň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitabynyň özbek diline neşir edilmegi, iki goňşy ýurdun döwlet başdanlarynyň ýygydarly tagallaty netijesinde türkmen özbek gatnaşyklarynyň hil taýdan täze derejede çykýanlygyna aýratyn nykdaly. Bellenişi ýaly hoşniýetli gatnaşyklar ýaşlyň watan söýçilik, insanperwerlik ruhyna terbiýelenmegine aýratyn ähmiýetlidir.
Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi kitabynyň özek diline neşir edilmegi münasibetli matlagatlar Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna, Türkmen Owa Huzurlyk Üniversitetine, Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetine geçirildi. Matlagatlarda çykyş edenler dostsugunlyk hyzmatdaşlygynyň ýygyderli ösürilýändigini nykdylar. Muňa iki goňşy halkyň gatnaşyklarynyň hiltaýdan täze derejä çykýanlygyny aňlatýar. Döwlet başdanmynyň zihinden dören Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi kitabynyň özek diline neşir edilmegi özök halkynyň arkadaky prezidentimiň eserlerine uly gyzyklanma bildirýändigini alamatlandyrýar. Türkmen we özök halklary gadymy döwürlerden bäri bir-birege eginleş bolup, dowatlykly ýaşap, bir derýanyň suwundan agdy berlikli peýdalanyp gelýärler. Bu bolsa umumy taryhy, däpli surlary bolan halklaryň özara gatnaşyklarynyň ýygzamlaşýanlygynyň esasy şertini emele getirýär. Çykyş edenler 2020-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynançmaň ýyly diýip iglan edilmeginiň hem dünýäde doly gollanýanlygyny belläp geçmek bilen parahatçylyk we ynançmak düşünjeleriniň hat şuňur ähmiýeti barada aýdyp, ynançykly gatnaşyklaryň dostsugunlygyň has berkemegine hyzmat etýändigini bellediler. Şeýle de gahrman arkadagymyzyň başçylygyna biziň halkymyzyň döwletçilik ýörelgeleriniň bütün dünýäniň ýörelgetine öwürlýändiginiň şaýady bolýanlygymyz buýsançly bellenip geçildi. Dost olmak, dogun olmak Türkmen özök gatnaşyklarynyň esatyny düzýär. Halkymyzyň asyrlyň jümmüşinden gelýän milli däp desturlaryna hormat goýmak, olary döwrüwap derejede ösdürmek, hemem ýaşlyň arasyna wagt etmek barada gurrunlary da uly orun berildi. Mehriban arkadagymyzyň Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi atly kitabynyň özök diline çap edilmegi halkymyzda, jemgyýetimizde uly buýsanç duýgularyny döreden waka boldy. Bu kitap iki goňşy halka birleşdirýän, asyrlyň dowamyny taryhy we meden taýdan ýoly goýulan özara hoşniýetli erke esaslanýan netijeli döwlet gatnaşyklarynyň öz bolşyny nişanyny öwürli diýip çykyş edenler bellediler. Matlagda gatnaşanlar berkirar watanymyzyň awraýyny ýer ýüzüne belende gallyrýan hormatly prezidentimde hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiň Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi atly kitabynyň özbek diline neşir edilmegi münasibetli Aşgabat şäheriniň sporty ýaşlar siýasaty baş müdürligine Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezining döwlet kitapxanasyna Hydyr Derýaýew adına molumçylyk mektebine geçirilen matlagatlar işçen käsiyeti betlendi. Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi kitabynyň özbek diline neşir edilmeginiň halkymyz üçin uly hormatdygy Ahal Balkan Daşow Lewap Mar vilayet häkimlikleriniň guramagyna geçirilen maslahatlarda bellenilip, ýakyn goňşulyň berek-berege hormat goýmak esasyna ýoly goýan gatnaşyklary halkyň awadan durmuşynyň kepili bolup durýar. Bu bolsa özara tejribe alşmak, iki ýurdun we halkyň ähli ugurlar boýunça ýeten derejesi bilen tanışmak babatyna, aýratynam iki ýurdun ýaşlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmekde ähmiýetlidir. Maslahatlara gatnaşyjylar hormatly prezidentiniň başçylygyna amal aşyrýan parasatly siýasatda agdyberlik ýörelgelerine aýratyn üns berilýändigini belläp geçdiler. Häzirki döwürde Türkmenistany özbek halkynyň we Özbekistany türkmen halkynyň wekilleriniň agdyberlikde ýaşaýanlygy we bilelikde halal zähmetiň köýdürini görýändigi gowançly ýagdaýdyr. Bu bolsa türkmen we özbek halklarynyň arasynda hoşniýetli gatnaşyklaryň barha ösýändigini we onuň iki halkyň behwidine ýygderli giňeldilýändigini görkezýär. Maslahatda türkmen we özbek halklarynyň özara hyzmatdaşlygyna, medeni insanperwer gatnaşyklaryna möhüm ornuň değişidi bellenilip, munyň özi Türkmenistanyň betaraplyk, parahatçylyk söýjülük esaslaryna dayanýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Şeýlelikde bu gatnaşyklaryň ýaşary milli edep tere bermek bilen baglanyşykly işlerde şol ýörelgeleri giňden wagt etmek, olaň many mazmunyny ýaş nesillere düşündirmek ýaly bir neçe ugurlar boýunça işleňleşdirilýändigi barada aýdylýar. Häzirki döwürde medeni insanperwer gatnaşyklaryny ösdürmek, aýratynam sebitiň döwletleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ýermini giňeltmek, uguruny döwlet derejesinde ýygderli tagalla edilýäni üçin arkadaky prezidentinde çoňur hoşallyk sözler aýdylýar. Şeýle-de maslahatlara gatnaşyjylar halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek, ýurdumyzda medeni insanperwer ugurlar boýunça netijeli işleri amala aşyrmak üçin döredilýän hemme taraplaryň mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, bu ugurlaryň mundan beýlegem ýygderli ösülmeni münasip goşuşykdyklaryna inanyrdylar. Watanymyzyň ýüregi gözel Aşgabatyň şanly 140 ýyllyk toýy giňeri bilen bellenýär. Paýtagtymyzyň gözel künjegine ýerleşýän arkada seýilgäkini ýurdumyzyň medeniýet we synody satlarynyň, estrada aýdymçylarynyň, dörejilik işgärleriniň, ýazyjy şahylaryň, alimlaryň şeýle-de Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň dörejilik toporlarynyň gatnaşmagyny arkadagyň synody sen Aşgabat atly aýdym salla bayramçylyk dawarasy geçirildi.
Garaşdy Baky bir tarap Türkmenistanyň paýtagty. Merkezi Asyanyň merjen şäher bolan Aşgabat şäheri ähli halkymyzyň söýgüsine hem mehrine beslendi. Muqaddes garaşdyrlyk ýyllaryna arkada prezidentimiziň şäher guruluşyk binagerlik maksatnamasynyň esasynda bütünlüğ diýen ýary täzeden gurulýan, tutuşlugyna ak mermeri beslenýän paýtagtymyzyň taryhy hemde şöhretli şu günni synlaýan adamlar Türkmen döwletiniň paýtagty, Aşyklar şäheri Aşgabatyň nurany günnüzleri, uwadan gijeleri, berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň depini özüşleriniň binýadynyň miýdemezligi bilen ýakynan tanşýa. Türkmeniň guran beýik binalary, depesi göge ýetýän minaralary, pederlerimiziň binagerlik senediniň köküniň gaty alyslary uzaýanlygyny habar berýär. Nesillerimize ebedi miras galan şol senet bugün arkada prezidentimiziň taýsy taýlarlaryny netijetinde beýik sunugy derejetine ýetirildi. Mehriban arkadağımızın binagerlik şäher guruluşyk maksatnamasynyň esasynda günü-günden pajarlap ötýän paýtagtymyz bolsa, milli binagerlik sunugutymyzyň iň soň gadananlarynyň Ýewropa biçugleri bilen utgaşdyrylmagynyň bütünlüği diýen ýaly täzeden gurulýar. Baş şäherimizde döredilýän täsin desgalar kaşaňlygy, gözelligi, öz boluşlugy, türkmeniň arzuwyny hem ruhyny mundan nurana geljegi umydyny beýan edip bilgenligi, halkymyzyň bu ýysanjyny, guwançyny özüne jem etýänligi bilen aýratyn tapawutlanýar. Bayramçylyk dawrasyna gözel paýtagtymyzy wasp edýän belin dowazly aýdym saatlar, şahirliň çeper dilli okan şagyrlarydyr dürüjülük işgärleriniň, jurnalistlaryň, alimlaryň ýürek buýsançlary, watandaşlarymyzyň köňüllerine buýsanç we şatlyk paýlady. Bayramçylyk dawrasyna gatnaşyjylar bagtyar halkymyzy bagtyň gujogyna, eşretin goýunyna ýaşadýan gahrman arkadağymyza alkyşlaryny beýan etdiler. Hormatly adamlar, Norsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 4-nji maýda saat 20-den 5-nji maýda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň howa maglumat tollugynyň berýän habar bilen tanşaryň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan 7 sekund 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 12-17 gradus, gündüzüne 25-30 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 17-22 gradus maýly bolar. Ahali welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, az kem ýagşy ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirada kulmatardan 7 sekund 7-12 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 14-19 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ýagşy ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirada kulmatardan 7 sekund 6-11 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 12-17 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan 7 sekund 7-12 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 15-20 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, gün matardan 7 sekund 6-11 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 15-20 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan 7 sekund 8-11 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 15-17 gradus, gündüzüne 27-29 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 5-ni magnet hadisasynyň gowşok täsirli saklanmany arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurynyň kadydan 6 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, eşelde ýaz bastynda howanyň derejesiniň ütgeýäniň nazar alyp, basyla görä gelmegi maslahat berýär. Mehriban ýyleşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenik bastynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýalyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşeretdenýär. Ýakly şoň özüni bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş sağ olun,